Salam Atawatan YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Biz sizi habarlar gepleşigimiziň täze sanyna hoş gördük. Gepleşigimiziň bu sanyna ýakyn günlerde meýilleşdirilen Türk Hava Ýolları kompaniýasynyň 3 sany ýörüte uçar gatnawy barada habar bermek isleýär. Hormatly tamaşaçylar, Türkiýanyň Türk Hava Ýolları kompaniýasy noýabr aýynyň ahyryna çelli Türkmenistan ugry boýunça 3 sany ýörüte uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Bu barada Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň internet saytyna täze maglumatlar gelip gawuşdy. Şoňa laýyklykda odal hem habar berişimiz ýaly ýakyn günlerdäki ilkinji ýörüte uçar, ýagny charter uçar gatnawy 2021-nji ýylyň 22-nji noýabryna Istanbul, Aşgabat, Istanbul ugry boýunça amala aşyrylar. Ikinji ýörüte uçar gatnawy bolsa 25-nji noýabrda amala aşyrylmagyna garaşylýar. Bu gatnaw Istanbul, Türkmenbaşy, Istanbul ugry boýunça ýerine ýetiriler. Şu aýyň ahyryndaky soňky uçar gatnawy bolsa 29-njy noýabrda Istanbul, Aşgabat, Istanbul ugry boýunça amala aşyrylmagy meýilleşdirilýär. Hormatly tamaşaçylar, bilişimiz ýaly dünýäde dowam edýän koronavirus pandemiýasy sebäpli adaty uçar gatnawlaryň ýerine ýörüte ýagny charter uçar gatnawlary amala aşyrylýar. Bilişimiz ýaly Türkmenistan ugry boýunça bu uçar gatnawlaryny Türkmenistan aviakompaniýasy, Russiýanyň S7 aviakompaniýasy, Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy ýerine ýetirýär. Bu aviakompaniýalar her aýyň dowamynda birnäçe ýörüte uçar gatnawlaryny amala aşyryp, gidip gelmek zerurçylygy ýüze çykan ýolagçylara hyzmat berýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, golaýda beren maglumatlarymyza laýyklykda Russiýanyň S7 aviakompaniýasy 2021-nji ýylyň 19-njy noýabryna ýagny ertir nowbatdaky uçuşy amala aşyrar. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnaly we Atawatan TV YouTube kanaly size halkara uçar gatnawlary, şeýle hem ýurdumyzda we dünýäde bolup geçen wakalar baradaky täzelikleri ilkinji bolup size ýetirer. Biziň täzeliklerimizden gyzgyny bilen habarly bolmak isleseňiz, Atawatan TV YouTube kanalyna agda bolmagy we jaňjaga düwmeşine basmagy unutmaň. Indiki gepleşiklerimizde görüşýänçäk hoş sag bolun.